çağılar ılımly we edepli bolmak üçin mektepdäki düzgün tertipleri dolu berja etmek ören möhümdir. Mektebiň zalyna we sinpda ylgamaly däl, top oýnamaga asla bolanok çağılar. Baskançaklaryň sağ tarapyndan ýöremeli, unutma. Muallimlara, beýleki mektep işgärlerine, şeýlehem okuwçy ýoldaşlarymyza salam bermegi unutmaly. Ähli dostlarymyz bilen bu wara gatnaşykda bolmaly. Dawa jenjelle uzakda durmaly. Mektep agdybirli ojagdyr çağılar. Sapaklary ünsli dinlemeli. Muallimlaryň tapşyryklaryny dolu hem dogry berja etmeli. Mektepde kiçilere hormat goýmaly, ululary syýlamaly, hiç kimiň göwnüne asla degmeli. Boş wagtymyzy mektep kitaphanasynda geçirmäge tynanşmaly. Ähli ýeri arasda saklamaga tynanşaly. Sapaklary wagtynda barmaly. Mektebe okul wagtynda barmaly. Anhaşlar çağılar berja eden her bir mektep okuwçy üstünlüge ýetip biler. Mektepde görelli okuwçylaryň biri bolar.